maral durduyba, münden bir bäteşini emin agda bolmagy hak eden güllerçe tebäppa. Ine şu aydymynyň özi ullakan bir eserdämi? Ägir sahnamyzda ýürüýte seni hormatyňyza Türkmenistanyň halk artisti meşhur Sunod Üstadymyz müňden biri bäteşiginiň iň bir giň, iň bir köp ýyl garyan, iň bir bahasyny gypgarmaýan, iň Üstad Emin agdalarynyň biri, aýratynyň çağılar näme öwren bolsa maňa da şol çara bir balet edýän aram durdyba tahnada çağırýar. Hoş geldin. Ama yine yerlerde hafif oluyor şeyler. Az kahar getiremeden yerden bağışlı var yani. Tavladır yanı diyen soruma çoğağı. Men aytmaýdaýyn, bular bolýar diýem ýok diýem onu görüyoruz. Yarın bu yerler bir emin aldı. Ede yüreğinde yürek kapılmaz. Ezelin yüreği kullum näzikdir. Ezelin hiç erme dardı olmaz, ardığı abatlık hem de sağlıktır. Hey, yana salamız. Yine bunu paramışım. 24-nji ýyllar çağıranda sen kän gördüň-de. Kän toý sowdukda. Taňa da ullakan tawar aýdýan. Ya, sağ ol, kiýmediňem rahmetimiz ol. Näme üçin Begimrat bilen ýagşyny bile tutmaly? Sebebi bile tutulýan bagşlaryň ýanyna bize gelişýär. Hacı bilen emran gala. Ha? Kırık bolýa. Öte ýyl bara, her gün ýyl klasik bolan ýaly. Adamlar Begimrat ýagşy Gaçy Emra şu toyda bile bolamyzda biz üçin her gün el klasik bolan ýaly da. Şeýle kydykly, şeýle Begimrat çykyp agramly gogoş okadymy. Seni öz tarapyndan bir şow edesin ele. Indi kydykly adam mara. Özüm üçin kydykly. Çıkıp indi näme bolýar diýip düşünürlümi? Ýa-ni ýagdaýy görä toýum öz depkinne görä täze gider kitýär. Adamlar 20-nji ýyl 2000-de bir uly täzelikli maşada ullakan jogapkärçilik ýerdi. Begimratçan birinji ýyly hatamy meni boşlukçylar mene Hemrali at bilen hemme abaruny ýokary derejede üçin edilen usat operatorlaryň düzülen täze topor döredip nedik bolaşy Türkmeniň toýlaryna hyzmat etmäge biler bek uşak eller çeger işe başladylar. Begimratçana da ýeňil bolmak işlerini ullakan üstelik arzu edýär. Şamberek toy hyzmatlarynyň ähli işlerini uramaçylygynyň şoň toy desterhanynyň bedeginden hemmelerinden öz müslümanlanda Senem gutlayan, senem uly jogapkärli işiň başyna bardyň. Şu tarapdan bize anam edilýärmi? Saňa da bize de onu diýmek biziň anamy öýde jogaplygymy dep ananýarlar bilýär. Allah azza şu anamlarym boşuna gidermesinler. Niýerden şulara sataşypdyr, niýdirmesen Nedik wagt öň sataşaýmaly kena diýdim. Şeý diýdim Allah. Nedik bolsa şoň üçin gelecekde gogowy işler garaşyp şolaryň şunça jogapkärçilik arasyndan bir hukman toýlarda kydykly protokollary size ýetirip durar. Beň studiýam nemesi nämedi? Anam size netije bizde. Bizde Hemraliň itaat maksady dostlarymyzyň, halkymyzyň owunlarynyň, toýly owunlarynyň hemrasy bolmak. Ana şeýleni bolsun. Öpme, like, komentar, komentar. Evet, yamayın. Yamayın. Görüp, ona bağlam istifamet edin. Karşıdan yamanlar çıkarmıyor. Emrim var, istasyona öp paylaşan. Yaxşı orada. Adım öyle o zaman. Başka içecek var mı oğlum? Steve. Elon Musk. Bendalar bakın. Ama burada sokakta sanılanı bilmeyen var mı? Aslında diyor. İnan.
Evra, ben yaşlıda başka devlet diyene, yine ölme doğru, yürüyüş Kasım olmalarında bir nara bir oldu değiller. İkisi buraya öldü. Geliyor mu? Azıcık sırak var ya böyle. Bana bir çalıştıkları var mı? Geliyor mu? Koymak neyden hatta o hiç şey. Nasıl bir var ona böyle. Bana bir soruyor ki. Geliyor mu? Tüket çakayı, tüket çakayı. Kemdega orman fırfırın büyüleri, yine ağır kundara tehler yaşarı. Behterlik debini girova alman, durmuşum bilaman, pinsalık bilmen, ayıqın günleri yaşlar, tanrı utanman, saatlıklı günleri, yine toylu günleri, köprek yaşarı.